Salam gadyrdan iyleşler, mähriban doganlar. Dogrluk ýolu atly gepleşimide hoş geldiňiz. Siziň bilen teleekranlar arkaly habarlaşyp bilýändigime gaty begenýärin. Rabbimiz Hudaýyň parahatlygyny, onuň merhemetini, rehimini siziň üçin dilek edýärin. Rabbimiz Hudaýyň biziň üçin bolan niyeti, arzuwy, maksady gaty ajaýypdyr we hoş niyetlidir. Hudaý bu sebäpden dünýä halaskär berdi. Bu sebäpden hem şol halaskär Mesihiň dünýä gelmegine bolsa hoş habar diýilýär. Şonuň üçin biz siziň bilen şol hoş habardan, ýagny İncil diýip atlandyrylan Hudaýyň ýazgylарyndan öwrenmege dowam ederiz. Bilşiňiz ýaly biz siziň bilen birnäçe gepleşiklerimizde İncil'in Yahya bölümünden öğrenýäris. Biz şol Yahya'nın hoş habary, ýagny İncil'in Yahya bölümünden İsa Mesihiň hakykatdan dünýä inik gelen nurdygyny, halaskärdigini we Hudaý bilen bir bolan şol Hudaýyň ähli zady yaradan mukaddes sözüdigini we bizi halas etmek üçin göklerden dünýäge inip gelenligini siziň bilen öwrenipdik. Bugünkü gepleşimizde hem biz siziň bilen şol İncil kitabynyň Yahya bölüminiň 8-nji babyndan öwrenmege dowam ederiz. Hudaýyň ýazgylary hayran galdyrjy. Hudaý öz ýazgylary arkaly bize hakykatlaryny aýan edýär. Ve İsa Mesih'i tanımak için, hakikattan Hudaýyň adamzat için bolan maksadyny tanımak için onun ýazgylaryny öwrenmelidir. Bugünkü gepleşimizde biz hakyky şaýatlyk barada, ýagny Hudaýyň şaýatlygynyň, Hudaýyň mukaddes ýazgylarynyň şaýatlygynyň İsa Mesih barada öwreneriz. Çünkü İsa Mesih barada adamlarda dürlü pikirler var. Emma biz adamların pikirine ya da başka bir dinläki düşüncelere ya da İsa Mesih'i degişli bolmadyk ve inanmayan adamların düşüncelerine eğermen Hudaýyň özünüň şaýatlygyna, hakyky şaýatlyga inanmalydyr. Çünkü Hudaý İsa Mesih barada hem şaýatlyk etdi. Şonuň üçin biziň İsa Mesih barada edýän gürrüňlerimiz ýöne bir kimdir biriniň pikirine däl-de Hudaýyň ýazgylaryna, ýagny taryhy şaýatlyklara salgylanýar. Bilşimiz ýaly her bir taryhy waka, taryhy faktlara, ýagny taryhy şaýatlyklara dayanýar, esaslanýar. Şonuň üçin Hudaýyň ýazgysy da İsa Mesih barada edýän gürrüňlerimiz de taryhy şaýatlyklara, hakyky şaýatlyklara esaslanýar. Şonuň üçin biziň inanmamyz İsa Mesih barada edýän gürrüňlerimiz toslama, adamlar tarapyndan döredilen bir zat däl, Hudaýyň özünüň adamzaty beren hakykatydyr. Bu sebäpden ýanky İsa Mesihiň resuli bolan Yahya'nın 1-nji hatyna, ýagny 1-nji Yahya 5-nji bab 7-nji ayatda Hudaýyň şaýatlygynyň wajipligi barada şeýle diýilýär. Şeýlelikde 3 şaýatlyk bar: ruh, suw we gan. Bulan üçsünüň hem şaýatlygy birdir. Biz insanlaryň şaýatlygyny kabul edýäris. Emma Hudaýyň şaýatlygy hasda möhümdir. Sebäbi Hudaý hem öz oglu hakynda şaýatlyk etdi. Hudaýyň ogluna iman edýänne Hudaýyň şaýatlygy bardyr. Kim Hudaýyň öz oglu baradaky şaýatlygyna inanmaýan bolsa, ol Hudaýy yalançy çykaryp, oňa iman edýän nädir? Hudaýyň şaýatlygy ine şundan ibarat: Hudaý bize ebedi ýaşaýyş berdi. Bu ýaşaýyşy öz oglu arkaly berdi. Kim Hudaýyň ogluna iman edýän bolsa, onda ýaşaýyş bardyr. Kim iman etmeýän bolsa, onda ýaşaýyş ýokdur. Görüşümüz ýaly Hudaýyň özü
öz ogly, ýagny Mesih İsa barada hem şaýatlyk edipdir. Eger Hudaýyň şaýatlygyny kabul etmesek, ýöne adamlaryň nirededir soňky dören dinleriň diýenlerine inansak we Hudaýyň özüniň şaýatlygyna we ýazgylarda aýdylýan şaýatlyklara, İsa Mesih baradaky şaýatlyklara inanmasak, onda Hudaýa garşy hereket edýäris. Ýagny Hudaýyň şaýatlygyna inanmasak, onda Hudaý yalançy diýip biz oňa dil ýetirýäris. Şonuň üçin Hudaýyň şaýatlygyny kabul etmek gaty wajypdyr. Bugünkü biz siziň bilen öwrenjek bölümimiz İsa Mesih özüniň durmuşyny, özü barada aýdýanlarynyň diňe bir özüne esaslanman Hudaýyň şaýatlygyna, Ata Hudaýyň şaýatlygyna hem esaslanýandygyny aýdyp geçýär. Bu arada Yahyanyň hoş habarynyň 8-nji babyny biz okap bilýäris. Gelin şol baba seredeliň. Seredin İsa näme diýär? Men özüm hakda şaýatlyk edýärin. Meni iýberen Ata da men hakda şaýatlyk edýär diýip jogap berdi. Onsoň İsa'dan "Seniň ataň nirede?" diýip soradylar. İsa olara "Siz ne meni tanaýarsyňyz, ne de meniň atamy. Meni tanaýan bolsadyňyz, meniň atamy da tanardyňyz" diýdi. Seredin şu taýda İsa Mesih özü barada şaýatlyk edýändigini we onuň sözüne Hudaýyň hem İsa Mesih barada özü barada şaýatlyk edýändigini şu ayatda aýdýar. Bu taýda iki adamyň şaýatlygy. Bilşimiz ýaly, mysal üçin kaziýetde ýa-da başga ýerlerde bir hakykatyň dogry ýa-da näme dogrudygyny anyklamak üçin 2 sany ýa-da 3 sany, 2den köp bolan şaýatlaryň gerek bolýandygyny bilýänsiňiz. Muňa meňzeşlikde İsa diňe özüniň aýdan sözleri bilen näle Hudaýyň hem oňa şaýatlyk edenligini aýdýar. İsa Mesih barada gurrunlamadyň şaýatlykları gaty köpdür. Ol Hudaýyň şaýatlygy, İsa Mesihiň özüniň şaýatlygy, onuň durmuşynyň eden işleriniň alamatlarynyň şaýatlygy we İsa Mesihi öz gözleri bilen görüp, gulaklary bilen eşiden resullaryň, adamlaryň şaýatlygy hem ondan başga da onuň daşyndan şol döwürde ýaşap geçen hatta imansyz adamlaryň hem başga dinde bolanlaryň hem ýa-da taryhçylaryň hem şaýatlyklary bardyr. Gelin bularyň käbirlerine esasy bolan Hudaýyň şaýatlygyna ilki seredik geçeliň. İlki bilen Hudaýyň İsa Mesihiň öz ogly, ýagny onuň mukaddes sözüdügi we bakydygy we göklerden ýere inip gelenligi baradaky şaýatlygy Hudaýyň mukaddes ýazgylaryna esaslanýar. Ýagny Hudaý başdan başlap Tewratdan, Zeburda peýgamberler ýazgylaryna gelecekde öz etjek işlerini, ýagny adamzady halas etjek bir baky Mesihi özüniň iýberjekdigini peýgamberlik edipdi. Şol peýgamberlikleri arkaly Hudaý İsa Mesih barada hem şaýatlyk edipdi. Mukaddes ýazgylarda 300den gowrak Mesih barada peýgamberlikler bar. Şol 300den gowrak peýgamberlikler gelecekde bolar diýip aýdylan zatlar bir adamna, ýagny İsa Mesihde berjaý boldy. Bu hayran galdyrjy, gudratly bir zatdyr, hakykatdyr. Ýagny bir adamna 300den gowrak müň ýyllyklaryň dowamyna heniz şol İsa Mesih dünýä gelmänki aýdylan sözleriň, aýdylan peýgamberlikleriň berjaý bolmagy adam ölçegi bilen mümkin däl. Emma Hudaý üçin hemme zat mümkindir. Şonuň üçin hatta şol Hudaýyň öňünden aýdan peýgamberlikleriniň İsa Mesihde berjaý bolmagy hem bize şol şaýatlyklaryň İsa Mesihiň hakykatdan özü barada aýdanlarynyň hakdygyna güwä geçýär. Bize tasdiklaýar, suud edýär. Şonuň üçin peýgamberlikleri öwrenenmizde hem
we olaryň İsa Mesih'te berjay bolanyny göremizde hem İsa olan imanymyz artmalydyr. We İsa Mesih'e inanmayan bolsak, hökman iman etmegimizde bize esas berýändigini görmelidir. İkinciden, Hudaý diňe bir peýgamberlikler arkaly däl, hatda özüniň İsa barada gönüden göni sesli aýtmagy bilen hem şaýatlyk edipdi. Bu arada yazgylar ine Mattanyň hoş habary 3-nji bab 14-nji aýatda İsa Mesih'iň ilki suda çümdürülen wagtynda birnäçe yüzlerçe adamlaryň seredip duran wagtynda bolup geçen wakalarda Hudaýyň şaýatlygyny bize görkezýär. Gelin bunu okap geçelim. Mattanyň hoş habary 3-nji bab 14-nji aýat. Emma Yahya onu saklap, sen meni çümdürmeli welin, senin özüň meniň ýanyma gelýärsiňmi diýdi. İsa ona, goý häzir şeýle bolsun. Sebäbi bize Hudaýyň islegini berjay etmek yaraşýandyr diýip jogap berdi. İsa suwa çümdürilip çıkan badyna gökler açyldy. Ol Hudaýyň ruhunyň kepteri görnüşde öz üstüne iňip gelýänini gördü. Şol wagt gökten, bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan köp razydyryn diýen owaz geldi. Şutaýda näme bolup geçse, İsa Mesih Yahya suwa çümdürüji arkaly suwa çümdürülen wagtynda Hudaýyň ruhy kepteri görnüşinde İsa'nın üstüne iňip gelýär göklerden. Şol wagt hem Ata Hudaýyň sesi göklerden eşidilýär. Hudaý näme diýe? Bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan köp razydyryn. Şutaýda İsa Mesihiň daş döwreginde Yahya peýgamberiň izine erenler hem İsa Mesih barada bu aýdylan Hudaýyň sözüni eşitdiler. Bu bolsa Hudaýyň özüniň söz arkaly hem diýen zatlar arkaly hem gökten gürläp İsa Mesih barada şaýatlyk edýär. İkinci bir şeýle ýagdaý İsa Mesihiň keşfiniň bir dagda üýtgeýşi baradaky taryhy wakany biz okap görüp bilýäris. Bu arada Mattanyň hoş habary 17-nji babyň 1-nji aýatyndan okap bileris. İsa 6 günden soň diňe Petrusy we Ýakup bilen onuň dogany Yohannany ýanyna alyp bir beýik dağa çykdy. Şol ýerde olaryň gözleriniň alnyna onuň görnüşi üýtgedi. Onuň ýüzi gün kimin parlady. Libasy ışık kimin ap-ak boldy. Birdenke olara Musa bilen Ilyas görünni. Olar İsa bilen gepleşip durdular. Petrus İsa, "Ya Rab, bize bu ýerde bolmak ýaraýa. Eger isleseň bu ýerde 3 çadır dikeli. Biri sana, biri Musa, biri Ilyasa" diýdi. Ol entek gepläp durka, parlak bir bulut olaň üstüne örtdi. Bulutdan bir ses gelip, "Bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan gaty razydyryn. Oňa gulak asyň" diýdi. Şägirdler muny eşidenlerinde gaty gorkup ýüzüň ýykyldylar. Hayran galdyrıcı waka. İsa Mesih bir belent dağa 3 sany şägirdi bilen çykýar. Şol ýerde onuň görnüşi üýtgeýär. Ýagny ol bir gün ýaly parlak kimin ýagty saçýar. Ve şol wagt hem Musa bilen Ilyas İsa Mesihiň ýanyna gelýär. Bilşimiz ýaly Musa hem Ilyas hem dağda Hudaýyň şöhratyny görüpdiler. Dağda Hudaý olar bilen duşuşupdy. Muňa meňdeşlikde eger ünüs berseňiz İsa Mesihiň ýanyna hem Musa bilen Ilyas duşuşmagy gelýär, gürleşmäge gelýär. Bu taýda İsa Mesihiň hem Hudaý bilen birdigini, şol dağda öz şöhratyny öz şägirdlerine aýan edişini biz görýäris. Munyň üstesine de Hudaýyň özü İsa Mesih barada tasdiklaýjy şaýatlyk edýär. Ol näme diýdi? Bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan köp razydyryn. Oňa gulak asyň. İsa Mesih'e gulak asyň.
İsa Mesih'in özü barada aydanlarını, onun durmuşu arkalı, onun eden işleri arkalı hem ona iman edin, kulak asın. Çünkü ol menin sizin için iyi veren söver oğlumdur. Halasker Rebdir. Ol men bilen birdir. Ona iman eden ebedi yaşayışa eýe bolar. Bu taýda biz Hudaýyň şaýatlyklaryny görýäs. Hakyky şaýatlygyny görýäs. Emma adamlaryň pikirlerine däl, Hudaýyň hakykatlaryna inanmalydyr. Başga bir zat Musa bilen Ilyasyň İsa Mesih'iň ýanyna gelmegi Musa arkaly Hudaý näme etdi? Mukaddes kanun beripdi. Ilyas arkaly bolsa köp gudratlar görkezip peýgamberlikleri aýan edipdi. Bularyň, ýagny Hudaýyň mukaddes kanunlarynyň maksady, peýgamberleriň dünýäge gelmeginiň maksady, olaryň peýgamberlikleriniň maksady İsa Mesih'te berjaý boldy. Şonuň üçin Musa bilen Ilyas İsa'nın öňüne geldi. Ve bu waka arkaly Hudaý İsa Mesih'te ähli zadyň berjaý bolandygyny bize görkezýär. İsa Mesih barada Hudaýyň şaýatlygyndan başga İsa Mesih'iň öz şaýatlygy hem bardyr. Aýdyşym ýaly bir hakykat barada ikiden köp bolan şaýatlyklar gerekdir. Muňa meňdeşlikde İsa hem näme diýdi? Men barada özüm hem göktäki Hudaý hem şaýatlyk edýär. İsa Mesih'iň şaýatlygy näme esaslanýar? İsa Mesih'iň şaýatlygy onuň dünýä iýnik gelişi, onuň päkligi, mukaddeslige, kämilligi, hiç kili günah etmezden ýaşap adamzady aýratyn mukaddes, kämil insany görkezişi. Ondan başga da onuň eden alamatdyr gudratlary, onuň sırkawlary sagaltmagy, ölüleri diriltmegi ve başga da köp gudratlar etmegi hem İsa Mesih barada şaýatlyk edýär. Şonuň üçin İsa Mesih'i hakykatdan tanajak bolsak, onda İsa'nın durmuşunu öwrenmeliyiz. Şu doğruluk ýolu gepleşimizde ve beýleki türkmen gepleşiklerimizde edýän gürrüňlemimiziň esasyna İsa Mesih'i tanatmak ve onu ýazgylar esasyna öwrenmek we inanmakdyr. Şonuň üçin İsa barada biljek bolsak, onuň durmuşyny öwrenmeliyiz. Şonuň üçin İncil ýagny hoş habar İsa Mesih baradadyr. İsa Mesih'i tanasak, onu Hudaý tanaýandyr. Çünkü Hudaý we İsa Mesih birdir. İsa Mesih'iň şaýatlygy barada, eden işleri barada men bir aýat okamak isleýän. Lukanyň hoş habary 7-nji babyň 18-nji aýatyna Yahya peýgamber İsa barada öz şägirdlerini onuň ýanyna iberip, onuň Mesih mi ýa-da däldigini soradýar. Bu barada Lukanyň hoş habary 7-nji babda ine şeýle diýilýär. Yahyanyň şägirdleri bu wakalaryň baryny oňa gürrüňmerdiler. Yahya olardan ikisini ýanyna çagyryp, gelmeli şol senmi ýa-da biz başga bir ýerine garaşmalymy diýip Rebden soramak üçin olary iýberdi. Olar İsa'nın ýanyna gelip, bizi Yahya çümdürüji iýberdi. Ol senden şol gelmeli Mesih senmi ýa-da biz başga bir ýerine garaşmalymy diýip soraýa diýdiler. Şol wagtlar İsa köp kesellere, hassalary, erwet ruh eýleýänlere bejeripdi. Ençeme körleriň gözlerini açypdy. Şunlukda İsa habarçylara: "Barıňla görüp eşideňizi Yahya habar beriň. Körler görýär, agsaklar ılgaýa, deri keselliler tämizlenýär, kerler eşidýär, ölüler dirilýär, garyplara hoş habar wagt edilýär. Menden yüz dönermedik, adam batlydyr" diýip jogap berdi. Hayran galdyrjy sözler. İsa Mesih'iň hakykatdan dünýäge gelen halaskerdigini tanamak üçin, bilmek üçin onuň durmuşyny öwrenmek gaty wajypdyr. Çünki İsa'nın durmuşu, eden işleri, onuň taglimaty hem bize İsa Mesih özü barada aýdýanlarynyň
hakykatdygyny suwud edýändigini görkezýär. Şonuň üçin Hudaýyň şaýatlygyna, İsa Mesihiň öz şaýatlygyna inanmalydyr. İsa Mesihe näme üçin inanmaly? We näme sebäpden inanmaly? Munyň sebäbi biz günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldyk. Hudaýyň maksadyndan daşda galdyk. Emma Hudaý dünýäni köp süýýänligi üçin her birimize bolan maksadynyň, niýetiniň gowlugy üçin ol göklerden halaskär Mesihi berdi. Onu tanamak, ona inanmak bize ýaşaýyş berýär. Şonuň üçin başda okan ayatlarymyzda näme diýdi Hudaý? Hudaýyň şaýatlygy öz ogly İsa Mesih hakyndadyr. Ona inananna, İsa Mesihe iman edenne baky ýaşaýyş bolar. İman etmedikde ýaşaýyş bolmaz. Şonuň üçin edýän gürrüňlemimiziň maksady İsa Mesihi ýakyndan tanap, ona inanmamyzyň maksady baky dozak odundan, günäleriň jezasyndan halas bolmamyzyr. Şonuň üçin İsa Mesih özü hem Hudaýyň padşalygyna girmek üçin özüne iman etmeligini, eger inanmasalar, onda adamlaryň öz günäleriniň içinde öljekdigini aýdýar. Bu arada Yahyanyň şol öwrenýän bölümimiz Yahyanyň hoşabar 8-nji babda İsa Mesih şeýle diýip ýatlady. İsa olara ýene men gidip barýaryn. Siz meni gözlärsiňiz we günäňiziň içinde ölersiňiz. Siz meniň barýan ýerime baryp bilmersiňiz. Munyň üçin men size günäňiziň içinde ölersiňiz diýdim. Çünkü meniň biri wardygyma iman etmeseňiz, günäňiziň içinde ölersiňiz diýdi. Hayran galdyrjy sözler. İsa Mesih barada Hudaýyň şaýatlygyna, mukaddes ýazgylarda aýdylan hakykatlara iman etmesek, onda günälerimiziň içinde baky ölüme gitjekdigimizi İsa aýdýar. Şol döwürdäki Ýehudilara İsa Mesihe iman etmeýänlikleri üçin günäleriniň içinde öljekdiklerini İsa aýtdy. Şonuň üçin bu gepleşiklerimizi dinleýän iýleşlenmez. İsa Mesih barada şaýatlyklary ret etmäň. Hakyky şaýatlyklary ret etmäň. İmansyz bolmaň, ona iman edin. Çünkü diňe İsa Mesih arkaly biz halas bolýanlarys. Bu sebäpden İsa Mesih haçda adamzadyň günäsi üçin öz mukaddes janyny gurban etdi. Şatda İsa Mesihiň haçda ölmegi arkaly hem biz Hudaýyň bizim üçin bolan merhemetini, söýgüsini görüp bilýäris. Haç adamzadyň öz-özüni halas edip bilmejegini we jezanyň günä netijesinde adama beriljek dowluk hodunyň bardygyny we biziň diňe Hudaýyň merhemeti we söýgüsü arkaly halaskär Mesihi arkaly halas boljagymyz hakynda bize şaýatlyk edýär. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? İnsan ogluny haçda ýokary götüren mahalyňyz meniň şollugymy bilersiňiz. İsa Mesih haçda ölüm arkaly özüniň halaskärrebdigini hem bize suwud edýär. Şonuň üçin İsa Mesihiň doguluşy, dünýäge gelmegi, suwda çümdirilişi, mukaddes ruhuň onuň üstüne iýinmegi, hatda öz mukaddes ganyny dökmegi hem bize Mesihiň halaskärdigini suwud edýär. Dinler muny et, onu et, ýa-da ine meniň edýän işlerime seret diýer. Hudaýyň hakyky imany bolsa, Hudaýyň hakyky şaýatlygy, İsa Mesihtäki ýolu bolsa bize onuň merhemeti hakynda, onuň söýgüsü hakynda, Hudaýyň ähli gutuluş maksadynyň İsa Mesihde berjaý bolanlygy hakynda bize şaýatlyk edýär. We biziň diňe Hudaýyň eden işlerine ünüs berip, ona bil baglap, onuň bize beren gutuluşyny kabul etmemizi bize ýatladýar. Gadyrdan iýleşim, sen şu şaýatlyklara, Hudaýyň şaýatlyklaryna, İsa Mesihiň özüniň durmuşy arkaly eden işleri arkaly
hakyky şaýatlyklaryna inanýar mısın? Eger hakykatdan heniz İsa iman etmedik bolsaň, onda İsa Mesih'e şu watyň özüne gel we Rabbin we halasgaryň hökmüne kabul et. Eger inanýan bolsaň, onda bu hakykatlar esasyna ýaşamagyny dowam edip, şeýle ajaýyp gutuluşy bize beren Rabbimize şükürler aýdyp ýaşamagy size dile edýärin. Gadyrdan iýleşlen mähriban oğlum, goý Rabbimiz size bu hakykatlara düşünüp ýaşamakda pata bersin. Yine de gelecekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk, hoş, sag bolun. Men adaşyp ýörünümde Hudaýsy, geçip gitti bar ömürüm manasy. Bir gezegim sen hakda oýlanmadym, şu wagda çenli anamsyz ýaşadym. Bağışla meni Hudaýym, ökünüp senden soraýan, ömürümün özgörşini isleyen. Bağışla meni Hudaýym, ökünüp senden soraýan, ömürümün özgörşini isleyen. Düşünmedim bu durmuşun manasy, nem üçün doğuldum nirede ornum, nähilidigini bilmän ýördüm men. Menlikden şor bol